Ayallar pula seretdiya, erkekler bedene. Bu tema öňden bäri çekelişikli tema. Videonun maksadı akıl satmak değil, eýsem bir pikir alışmak ýalyp geledim. Gelin bu tema birazcık başka taraftan seyredelim. Biz adamların şu dünyada iz kaldırmak, yani bir nesil kaldırmak iýmul aladalarının biri. Onun için bir erkek bir ayal saylandı, esasen şu soru bilen ýakynlaşýar. Şu beden menin çağamy sagylykly dogrup bilermi? Ulan soň menin çağamy sagylykly iýmitlendirip bilermi? Onun için birazcık büyüktür, yani büyük duygumuzda anlasımızda onun bedeninden analiz edeceğiz. Bir ayal özüne bir erkek saylandı, gelecekte menin çağama öý berip bilermi? Ora berip bilermi? Bir ýakty gelecek berip bilermi? Genial soru bilen seretýär. Şonuň üçin öňkü döwürde, yani muskul erkek, bu döwürde de pul erkek, yani güçlü erkek sayılacak bolýar. Yani düýbi birazam şunu maratmak diýen. Siz öz pikirinizi paylaşın. Paylaşaly öwrenýär. Tamam. Siz hem yolda ýörep barýarkanız, öňüňizden pişik çyksa, munyň erwet alamatlaryny anlaýaňyzmy? Gelin munyň aslyna seredelim. Gadymy Müsürde pişiklere uly hormat var. Hatda olary hudaýlaşdyrmaga çelli barıp ýetdiler. Orta asyrlarda Hristiýanlygyň Ýewropa ýaýramagy bilen öňkü dini simbollary, şol sanda pişikleri hem arwakçyna, şeytana deňep başladylar. Netijede pişikler erwetligiň, şowsuzlygyň, betbatlygyň nyşany boldy. Bu örüm hem häzirki wagtda çelli bize gelip ýetdi. Anyny bilýäňiz. Siz hem başka ırımları bilýän bolsaňyz, paylaşın, belki olarym öwreneriz. Sag bol. Erkeklerin beyni ayallarynkydan ulymy? Hawa, biologik taýdan erkeklerin beyni ayallarynkydan 10% uly. Durun. Ýöne munyň akyl bilen hiçbir baglanşygy ýok. Eger beýle bolsa, onda dünýäni kilitler dolandyrardy. Aslynda seredendilde erkekler bilen ayalların beyninin akyl derejesi deň. Yani görüşmeli ýaly beynin ullugy däl, eýsem ulanşy mühim. Awal. Puluňy gapçyňa goý, aşkyňy ýüregiňe goý, aklyňy bolsa başyňa goý. Hiçdiniň ýerini çalyşma. Hemmesem gerek, birsini beýlekisinden üstün etme. Şu sözleri gowy tercime edibem, size ýetirdim. Yerlerini çalyşma. Haram işin näme dogrulygy barada bir rowaýaty görüň bereýin. Gadim zamanlarda süýt satyp günni görýän bir adam bar eken. Ol adamyň bir kemi süýtlerini suwarýan eken. Bir günem süýtlerini gaplap üstüne suw boşup oturýar. Gizlik oğulcugy we çağlaran bilýäňde sada bolýar. Kakasyndan soraýar, "Kaka, bu etýänimiz dogrumy kadiýa?" Onu kakasy oğluna "Otur, sen näme bilýän, işiň bolmasyn, hiç satdyň, sesiň çykarma" diýär. Bir näçe günden soň bu ýagdaý ýene şaýat bolýar. Oğlançyk bu ýene soraýar, "Kaka, bu etýänimiz çyndanam dogrumy?" diýär. Onu kakasy ýene de "Otur, sen näme bilýän" diýip çağatly gowy berýär. Ýene bir näçe günden bu waka gaýtaranyna kakasyna gahar gelýär-de, ýanky çağa haskem ýoğul darap onu goýar. Epes wagtdan soň ýanky ataly oğul sığırlaryny bakmana çykýan meýdana sığır bakyp börkäler. Bulut gelýär, ýağış ýagyp başlaýar, oşudan soň güýç ýagdaýda fil gelýär. Bolýan bu adam özüni we çağasyny zordan bir depen üstüne atyp filden halas bolýar. Ýanky gelen fil, ýanky adamyň hemme malyny, hemme sığırlaryny alyp gidýär. Moşaýat bolan adam hem gaharly hem aglamana başlaýar. Çağasy kakasyndan soraýar, "Kaka, näme üçin aglaýan?" diýip. Onu kakasy "Näme üçin aglamaýyn oglum? Ýekije çöregi ýanda adamlar şulardy, olarym elimizden alyrdyk" diýär. Fil aldy diýär olary. Onu çağasy aýdýar, "Kaka" diýär. "O sığırlary elimizden alan filler, sen şu çakaçyny süýde goşan suwlaň" diýär. Diýjek bolýanym, haram işden bagyt gözleseň, soňunda bagyt saňa haram bolar. Hemmemde sapak boljak ýene bir hikaýany görüň bereýin. Bir baý adam bar eken, bir gün owasyna ýaşaýan ýerine bildirşýär diýär. Eger kimde kim men ölemde ýanymda bir gije gabarda maňa ýoldaş bolup geçirse, baýlygymyň ýarsyny şoňa berjek diýär. Bu bildiriş owa ýaýradylýar, owaň hem adamlaryny eşdilýär we muny bir ýükçü eşitýär. O ýükçüňem ýekece ýüpü we hiç sady ýok, baýlygy, çagasy, owaty maşgalaty hiç sady ýok diýen ýekece ýüpü we o ýükçü eşdilenle
Yüksay diye ay men getirecek adam yok. Şu yüpümden başka adıma yok diye. Gel şuna men yollaş bolayım diye. Günler geççe, aylar geççe bu bayağı adam yok oluyor dünyadan ötüyor ve yankı yüksü geliyor. Yüksüyünü yankı bayağı adam bilen bile kabarda caylayalar. Ondan sonra inni caylanan son sonra başlaya sonra perişteler geliyor da ölünlerle birinci yankı diğerden başlaya ölünmedi olsa berdi. Gel biz diğerden başlayıp diğeri sonra et başlayalar. Yüpün yerden alın. Bu yüp bilen nemeler kazanın. Bu yüp bilen kazanan zaten yirak soğudun şey deyip sonra yerden sen devam ediyor. Ondan sonra yerden yankı adamını alyalar da kutluyalar. Berekella sen bir gece yanına yollaş oldun. Inni sen bayağı adam elinde şunca baylık var diye orayın yankı adam yüzü aktam olup çıkıyordu. Bana senin yıkıcı tenganıdan gerek geldi. Men şu yıkıcı yüpümün hatasını beriyensem aklımı yitirdim. Siz bir görsediniz men nemeler görönmü diye. Bana senin hiç tadınız gerek gelip arkasını seyretme kaçıp gidiyor. Diyecek olyanım malın köplüğü değil esası malın halallığı. Öňe bir adam iki owaň arasyndan geçýän çeşmeň üstünden bir köprü gurup durdy. Şol köprüden geçýän adamlardan bir manatdan salgy dalýan eken. Owaň adamlaryň bu adam halamaýan ekenler, hatda salamı bermeýän ekenler. Günlerde bir gün ýanky adam ölüm ýastygyna ýatyrka ogly ýanyna gelipdirdi. "Kaka, soňky islegim wa bolsa aýt men ýerine ýetireýin" diýipdir. Şonda kakasy, "Oglum, owaň adamlar men halan oklar. Men ölümden soň olar meni gowlukda ýatlamagyny isleýän" diýipdir. Oglum aýdypdyr, "Bolýa kaka ýerine ýetirelim" diýipdir. Kakasy ölenden soň ogly köprüden geçmek üçin salgynyň bahasyny 3 manada galdyrypdyr. Şonda owaň adamlarym insapsyz eken aý bula. Kakasa bir manatdan alýan gowa adamdy diýipdirler. Netijanem özüň çyka. Bir da başlamany gorkýan bolsaňyz, ýa-da öz ýaşyňyzy bahana edýän bolsaňyz, onda dünýä welli KFC kompaniýasynyň esaslandyrjysy Harlan Sandersy ýadyňyza salyn. Sebäbi ol KFC kompaniýasyny 65 ýaşynda esaslandyrýar. Ýa-da Adidaslar, meşhur Adidas kompaniýasynyň esaslandyrjysy 48 ýaşynda Adidas kompaniýasynyň düýgünü tutýar. Şeýle hem Henry Ford kompaniýasyny 45 ýaşynda esaslandyrýar we üstünlük kazanýar. Möhüm bolanda hemme bahanalar bir gara aýyryp ananmak, başlamak we dowam etmek. Enata öýden çykjak wagty çağa dogrusyny aýdyp çykmaly. Şu videomyzda eger-de çağany arlap, dogrymyzy aýtman goýup gidemizde çağa näme bolar diýip köp soraw berildi. İnsan kämilleşeni diňe aýdylanlar bilen ýa-da diýilýänler bilen kämilleşmeýär. Eýsem, synap görenne has gowy ýadyna galýa we öwrenýär. Mysal üçin, gözüňize getirin, kiçijek çağa ýanaklara seredip ýürejek bolýar, gürlejek bolýar, şolaryň ýyzynyň gaýtalap öwrenjek bolýar. Eger deýjek kakalar ýa-da çağa terbiýe berýänler dogrusyny aýtman hereket edenlerine, onda belli bir wagtdan soň çağa öz edýän hereketlerini olardan gizlemeli diýen düşünjäni aňasyna yerleşdirýär. Wagt geçiberse çağa dogryny, ýalany bilip başlaýar. Çağa ağlanýanlygyny bilse, hakykatdan bu çağa bilýär we duýýar. Ağlayan kimem bolsa, ejesi bolsun, kakasy bolsun, onu öz ynamyndan gaçyrýar we belli bir derejede şol adama ynanmallyk aňasyna goýýar. Çağa geljekki durmuşunda köp ýerlerde ynamsızlyk bilen hereket edýär. Bulam kämil adam bolup ýetişmegine böwet bolýar. Ynam durmuşdaky iň möhüm duýgularyň biri. Onu aýwaly saklalyň.